Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň lewawy etmegine garaşylýan sapar döwründe onu garşy almaga gatnaşjak mektep okuwçylaryndan täze egin eşikleri satyn almak ýa-da dikinmek talap edilýär. Prezidenti garşy almak çärelerine gatnaşmak ýa-da janly koridory emele getirmek üçin Saýat we Çärjew etraplarynyň 30dan gowrak mektebiniň her birinden 30 okuwçy saýlanyp alyndy. Olaryň ählisi 7-nji klassdan ýokary okuwçylardyr. Bu çäreniň dowamında gyýylardan gyzyl köýnek, ak köwüş, tahyýa we oglanlardan gara penjek, balak we ak köýnek, tahyýa giýmek talap edilýär. Enatalar çağlaryna bu egin eşikleri alyp bermek üçin ortaça 160 manat möçberinde çykda jetmeli boldy diýip Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçysy Çärjew we Saýat etraplarynyň ençeme ýaşaýjysyna salgylanyp gürrüň berdi. Ol prezidenti garşy almak çärelerine gatnaşmak üçin saýlanyp alynan okuwçylaryň ýüzleriniň öň hemde çep sag taraplardan surata düşürilendigini hem aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Olaryň eline suratlary berilmändir. Gaýtam olaryň her birinden 3 surat üçin 6 manat pul alınıpdyr. Olar 4-nji martdan bäri vilayet häkimliginiň golaýyndaky medeniýet köşkünde geçirilýän taýýarlyk çärelerine gatnaşýarlar. Olar irden saat 8:30-da alınıp gidilip, öýlen saat 4-5 töregi hem çäreden boşadylýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä enatalar okuwçylary bu ýere gatnadýan marşrutka ulagy üçin de her gün 4 manat töleýärler. Çağalaryň günüň dowamında iýjek, öýlänlik nahary we içjek suw üçin de ýene adından 10-14 manat aralygynda çykda jedýärler. Köp maşgalalarda diňe bir adam işleýär. Gün güzören aýlamak onsuz hem kyn welin prezidentiň sapary ganagladýar diýip prezidenti garşy almak çäresine iki çağasy gatnaşýan Lewaply birdenan anonim şertde gürrüň berdi. Galbersede Adatlygyň habarçysy Türkmenabad şäherindäki Gök Badara we onuň töweregine demir ýol wagzalyna şeýle-de bu ýerde alınıp barlayan sowda satygyş, şol sanda çöregiň sowdasyny hem gözewçiligiň ýygyderli güýçlendirilýändigini aýtdy. Türkmenabadyň wagzalynyň daşynda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň işgärleri gelen ýolagçylaryň pasportlaryny ýa-da şahsiýetini anyklaýan resmi namalaryny barlaýarlar. Olar köplenç raýat eşigindäki işgärler. Gök Badarda ýa-da onuň töwereginde telefonunda suraty düşürýän adamlary hem saklaýarlar. Her adamyň 3den köp çörek satyn almagyna hem ruhsat bermeýärler diýip habarçy bellidi. Billep geçsek Adatlyk radiosu döwlet başçysynyň lewawy etmegine garaşylýan saparynyň öň ýanynda vilayetde arasaçylyk işleriniň köpçülikleýin medeni taýýarlyklaryň we Türkmenabad şäherinde hem de Saýat Çärjew etraplarynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigi barada indi 10 güne golaý wagt bäri habar berip gelýär. Döwlet başçysynyň Lewap vilayetine etjek saparynyň anyk wagty nämälim bolup galýar. Bu barada şeýle-de Lewap vilayetinde prezidentiň saparyna görülýän taýýarlyklar hakynda türkmen mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7-nji martda ýa-da 17-nji martda amala aşyrylmagynyň mümkindigini aýdypdylar. Maglumat üçin aýtsak, Berdimuhammedow 11-nji martda geçiren hökümet ýygnynda Lewap vilayetiniň häkimi Taňryguly Atahallyewden işiň depkinini ýokarlandyrmak boýunça çäreleri görmegi talap etdi. Şeýle-de türkmen lideri wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikleri üçin diýip Lewap vilayetiniň döwletli etrawynyň häkimi Batyr Gylyjew we döwletli etrawynyň häkiminiň ornwasary Astanaguly Öwliýagulyw käýinç yglan etdi.